2 sentyabrda täze okuw ýylynyň ilkinji güni Mary welaýatynyň orta mekdepleriniň okuwçylary aýyň aýagynda berilenjek gararsızlyk bayramy münasibetli at çapyşyga mejburi tomoşaçy boldular. Azatlyk radiosynyň regiondaky habarçysy sahnalaşdyrylan bu at çapyşygynyň telewizionyanyň gararsızlyk bayramy münasibetli surata düşürmek üçin gurnalandygyny aýdýar. Şun Mary Bayramaly şaý ýolunda ýerleşýän at aýlaw toplumunda at çapdyryp surata düşürildi. Bu çäre gararsızlyga bagyşlanyp geçirildi. Çäre at aýlaw toplumuna ýakyn mekdepler okuwçy çykarmaly diýip aýtdylar. Birnäçe gün mundan odaly mektebe kitap almagy baran okuwçylara 8-nji we 11-nji klass aralygyndaky okuwçylaryň ak ýaşly sportivka eşigini giyip çäre çykmalydygy aýdyldy diýip regiondaky habarçymyz 2 sentyabrda habar berdi. Habarçymyzyň söýlerine görä tomoşaçylaryň köp bolmazygyna garamadan telewizionýa gepleşik üçin surat alypdyr. Şu gündiňe syomka düşüriljek oturuşlary doldurup syomka etdiler. Galan ýerler boş galdy. Boş ýerleri syomka düşürmediler diýip habarçymyz belliýär. Türkmenistan garaşsyzlygyny 27 sentyabrda belliýär. Emma bayramçylyk taýýarlyklary resmi taýdan awgustyň başyndan beri dowam etdirilýär. Tutuş ýurt boýunça ilatyň mezuri gatnaşdyrylmagynda köpçülikliň maşglar geçirilýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň söýlerine görä, hususan da paýtagtda Dagdan stadionunda günde ýerden giç akşama çenli döwlet edaralarynyň, puda kärhanalarynyň, harbiýlaryň we ýokary hujaýlarynyň okuwçylarynyň gatnaşdyrylmagynda repetisiýalar geçirilýär. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasynda bayramçylyklaryň bellenşi baradaky gepleşikleriň öňünden taýýarlanmagy hem ýygy-ýygydan ulanylýar. Awgustyň başynda Mary şäherinde Gurban bayramyndan bir hepde öň bu bayramçylygyň ýyla tarapyndan bellenşi sahnalaşdyryldy we telewizioniýa tarapyndan surata düşürildi. Bu çäre hem edara kärhanalaryň işärleriniň, studentleriň, okuwçylaryň ýüzleri çeti bilen bir hatarda çağalar baglaryndaky körpeler hem 40 gradus yssyda gatnaşmaga mejbur edildi.